Türkmenistanda koronavirus hastalarının arasında ölüm derecesi ýokary bolmagynda galýar. Hökümet resmiýetleriniň arasında hem keselçilik ýagdaýlary bar bolsa da häkimetler COVID-19-yň ýurtda ýaýramagyny we onuň netijelerini boyun almaýarlar. Emma resmiýetlerden tapawutlukda ilatyň aglaby köpçüligine lukmançylyk kömegi el ýeterli däl. Adatlyk radiosynyň habarçylary her gün onlarça adamyň şol sanda öz ýakynlarynyň we tanyşlarynyň arasında COVID-19 keseli sebäpli ölenler barada habar bermegini dowam etdirýärler. 10 günden gowrak wagtyň dowamında köp adam öldi. Goňşularyň, tanyşlaryň we tanaýanlarymyzyň arasında köp boldy diýip Adatlyň Aşgabatdaky habarçylarynyň biri 9-njy sentýabrda gürrüň berdi. Onuň sözlerine görä Türkmenistanyň paýtagtynda we onuň töwereginde Bahtiýarlyk etrafynda köşede Ahal vilayatynyň Kaky etrafynda we Aşgabatyň Büzmeýin etrafynda häzir koronawirusyň pidalary köp. Merhumyň garyndaşlary köplen çykaty kyn psihologik we mali ýagdaýyna düşýärler. Jaýlanyş we ýaz çäreleri esli çykdyjyny talap edýär. Üýtmeleriň şol sanda ýaz çäreleriniň gadagan edilmegine garamazdan köpler adatça merhumyň 3-ni, 7-sini we 40-ny bellemek üçin sadaka bermäge tinançýar. Türkmenistanda koronavirusdan ölümüň köpelmegi sosial mediada hem ulanjylaryň arasında köp ara alınıp görüň edilýär. Ulanjylar maşgalalarynyň we goňşularynyň arasında ölenleriň bardygyny habar berýärler. Türkmen ýolbaşçylary henidem ýurtdaky COVID-19 keselini ikrar etmekden gaça durýarlar we Türkmenistanda koronavirus bilen kesellenýänler hem ölýänler barada media maglumatlaryny kommentirlemýärler. Şol bıraktyň özünde de koronavirus ýokaşanlaryň arasında ýokary derejeler resmiýetler we tanymal adamlar hem bar. 8-nji sentýabrda Türkmenistanyň Daşary işler ministri Reşit Meriýedowyň koronavirusa ýolugan bolmagynyň ähtimallygy belli boldy. Adatlyň anonim çeşmelerine görä ministri Kepde öň Ahal vilayatynyň Izgant owasyndaky täze ýokunç keseller keselhanasyna ýerleşdirilipdir. Daşary işler ministrliginde Adatlyk bilen telefon arkaly söhbetdeş bolan resmi bu habary ret etdi. Ýöne ol Meriýedowyň 20-nji awgustdan soň işde görünmeýänliginiň we ministrler kabinetining soňky 2 mejlisine gatnaşmanlygynyň sebäbini düşündirip bilmedi. Türkmenistanda koronavirusyň ýaýramagy, ölüm derejesiniň ýokary bolmagy emma bu ýagdaýda hökümetiň keselçiligi berk inkar etmegi hem helakçylikli ýagdaýlary ätkirmezligi ilatyň arasında howsala döredýär. Enatalaryň köpüsi çağalaryny mektebe goýbermekden hem gorkýarlar. Bu aralykda 9-njy sentýabrda Adatlyň habarçysy bilen söhbetdeş bolan Aşgabatly lukmanlar kesellenýänleriň sanynyň birneme azalyp başlandygyny bellediler. Şol bıraktyň özünde de olaryň sözlerine görä koronavirusyň uzak möhletli netijeleri barha aýdynlaşýar. Garyndaşlaryny we ýakynlaryny ýitirenleriň psihikasyna agram düşýär, depressiýa düşýänler köpelýär. Köpler mümkin bolsa daşary çykmakdan saklanýar, aragatnaşykdan gaça durýar. Bu wagt marada agyr çäklendirmelere garamazdan koronavirus ýokary derejede ýaýraýar. Vilayatda ähli bazarlar ýapyk maska dakynmagyna berk gözegçilik edilýär. Ulag aragatnaşygy ýatyryldy. Şäheriň içinde we şäherçileriň arasynda awtobuslar gatnamayar. Ilat hususy ulaglar we taksiler bilen seýahat etmäge mejbur bolýar. Koronavirus keseli iň ýokary derejesine ýetdi. Adamlar ölýär. Häzirki wagtda Sakarçäge etrafy birinji ýerde durýar. Her gün bu ýerde 10-15 adam virusdan ölýär diýip maradaky çeşmeleriň biri gurrun berdi. Adatlyk radiosy maradaky häkimligiň we ýerli saglygy saklaýaş edaralarynyň wekillerinden resmi görnüşde maglumat alyp bilmedi. Ýerli çeşmelere görä marada hastalaryň we ölenleriň arasynda mektep muallimleri hem bar, şol sanda sanjym edilenler hem keselliýär. Koronavirusa garşy vaksinasiýa ýurtda hökmany hataplanýar. Öz ilatyny koronavirusa garşy vaksinany edip etmezlikde öz başda saýlamak hukugundan mahrum eden az sanly ýurtlaryň biri bolan Türkmenistan 1,5 ýyl bäri COVID-19-yň ýurtda düýünden ýokdugyny aýdyp gelýär. Şeýle hem ol hiç bir statistikany şol sanda ilatyna vaksina etmek baradaky sanlary bermeýär. Häzirki wagtda Mariýanyň häkimetleri koronavirusa garşy görüşüň arasynda ilata bolan talaplaryny hasam güýçlendirýär. Hususan da mekteplerde goşmaça gözegçilik gurnalýar. 2 mugallimden we bir polisiýa işärinden ibaret toparlar mektep girilgesinde nowatçy bolup enatalaryň mektebe girmeginiň öňüni alýar. Enatalaryň sorawlaryny olar munyň keseliň ýaýramagy bilen baglanşyklydygyny aýdýarlar. Ýöne koronavirusy agdamaýarlar. Mardaky mektep okuwçylarynyň enatalarynyň aýtmagyna görä vaksina edilen enatalar hem COVID-19 bilen bagly resmi namalaryny hem testleriň negativ netijelerini görkezden halatynda da mektebe goýberilmeýär. Şol bıraktyň özünde de enatalar çağalaryny garşy almak üçin mektebiň daşynda dyknaşykda durmaly bolýarlar we sosial aralygy saklamaýarlar. Bu ýagdaýa yerli häkimetler üns bermeýärler. Marada okuwçylaryň enatalarynyň arasynda öz çağalaryny mektebe goýbermezlik islegleri hem gitdigiçe köpelýär. Lukmançylyk maskalaryny talaba laýyk giýmezlik üçin jerimeler hem sebetde dowam edýär. Maskanyň ýokdugy ýa-da nädogry daklanlyk üçin jerime 20-40 manat aralygynda alınýar. Adatlyk bilen adynyň agdalmazlygy şerti bilen gürleşen saglyk işärleri we resmiler sirkawlaryň we ölýänleriň köpdigi bilen ýurdun häzirki göwrümi hem netijeleri boýunça
görülüp eşedilmedik koronavirus tolkunyny baştan geçirýänligini aýdýarlar. Mundan başga da ýurtdaky ykdysady çökkünlülük we maliýe kynçylyklar adamlary geljege bolan ynamdan gaçyrýar. Çağalaryny azyk, derman we medisina kömegi bilen kadaly üpçün edip bilmeýän maşgalalaryň sany köpelýär.